Hormatly watandaşlar, men şu gün çykyş etjek zadym olam şu biziň bir topar akmak, nadan ýa duşmana bilkastlaýyn hyzmat etýänler daşary ýurtly daşary ýurtda howpsuzlyk şurasyny döredip biziň daşary ýurtdaky aktiwny hereket etýän aktiwistlerimizi terror etjek bolýarlar. Şonam eýýäm başladylar. Özem ýalan sözläp. Biz i döwleti görjek diýip bir haramzadaçylyk etdiňiz. Aý ýene impiçment etjek diýip halky güýmediňiz. Soň ultimatum berýäk diýip güýmejek bolduňyz. O ultimatymy bar götüňize sokuň. Seň ultimatyň kime gerek? Bar edibilýän bolsaň görkez. Biderek halky gorkuzmaň aktiwny deýstwiýa giren. Halmyrat otada tapawutly. Halmyrat bilen hiç wagt Sapar agaň bir meňzeş ýeri ýok. Ol aslan razny testeden, razny dürli hamyrmaýadan bir-birine hiç gabat gelýän ýeri ýok. Halmyradyň ýüzüne seredip pöwýä, siziň hemmäňiz çüýrük, siziň hemmäňiz hiç wagtam oppozisiýa bolmadyňyz, bok iş etmediňiz falan diýip, olam hyň-hyň edip otyr. Ol nälaja deýin, hemişe oňa bir sany hazaýyn gerek, bir hazaýyna hyzmat eden adam Halmyrat. Hiç wagt samostoýatelnyý işlän adam däl. Oň slabosty şondan. Ýöne ol bir zat edesi gelýär, tapawuty ol Samsyk Sapardan, Sapar tilkiden şondan ybarat. Sapar aga hiç wagt, hiç wagt meň halkyma bir zat bolsun diýip hiç zat edenok. Sapar aga aýdasyn, äheleke men şu elini ogşaýyn, eger şol 94-nji ýyla çenli gelip men bir zat halkym üçin etdim diýse. Halk üçin dälä, özi ogurlamak üçin etdi. Indi men aýdaýyn niýeti näme? Bi bir psihologiski trawma alan watandaş. Şo sebäpden hem hiç bir çykyşy ýokdur Sapar agaň. Şu halkdan ar aljak bolup, şu halky kiçeltýär, siz ä ýakmaly, siz falan, siz falan diýip zol gygyryp oturan diňe şo psihologiski trawma alandan gelip çykýar. Bi şu halkdan ar aljak bolýar. Şu halka indi subut etjek bolýar. Siz akmaksyňyz, siz nadandyňyz, siziň hemmäňiz men siziň ejeňizi falan ederin, men sizi ýakaryn, siz nadan falan diýip ä şondan özüni köşeşdirýär. Şuňa diýýärler psihologist trawma şu alan şu alandan hemişe hemişe yzarlap ýör şuny. Wagty gelende derrew aýtýar, şeýtdirip özüni köşeşdirýär. Indi gelip howpsuzlyk şurasyny daşary ýurtda döredip KGB-niň bölümini şoň kadrlaryndan gelip biziň garşymyza hereket etjek bolýar. Biz ony etdirtmeris.